Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziz qadrdan dostlar, tanış bilişler. Men Cuma Sapar Türkmen. Hormatly dinleyijiler. Nesip etse bugün aytjak zadım Azatlyk radiosuna azat edelim diyeni gepleşikde bolýar, söhbetde bolýar. Bilýäňizki, hazır Türkmenistan aktivistleri Türkmenistan halkı ayaklarını oyanını gowzatdy. Ayaklanyp diktatora karşı çıkıp Türkmenistan'ın konstitusiyasına layıklıkta, Türkmenistan'ın kanunluğuna layıklıkta diktatörü ayıracak bol hareket ettiğimiz bu kozat. Şu harekette bize kömek gerek. Elbette biz Allah'tan kömek soruyoruz. Ama Rabbul Alemin ama diyor ki, haysi bir kavim özünü özgörtmese, Allah onları özgörtmez diyen kanun kaydı var. Dine bir musulmanlara değil, haysi bir insan, kapır olsun, müşrik olsun, ateist, komünist olsun, bunlar özünü başta özgördü, son Allah bunları özgördü. Kanun var, külliye. Şu Türkmenistan diktatörüne agdarmaklıkta bize medya juda ulu kömegi degi. Şolardan birisi Azatlyk radiosu de. Yöne kıynansa ham Türkmen Azatlyk radiosu hazır kime hizmet etdi? Diktatöre hizmet etdi. Hiç sırrı değil. Mesela açıktan açık. Deliller, dakazatestora dolu gitti. Dünkü öňrakda şu bir küçükülükte yanlışmasam Muhammed Döweci ağamızam Azatlyk radiosuna azat edelim dip aytıp çıktı. Geçen yılları geldi Kariz ağamız, Halmurad ağalarımız çıkıp aytdı bulara. Şuraya oldu bular satkın işliyor dip aytdı. Adamlar biraz göz açıldı. İnni hasatan açıldı hazır. Şoň üçin inşallah bizlerin hemmemiz näme şu Azatlyk radiosuna azat edelim dip şunu bir ele alalım, şey dip içinde işleyen Farah Yusufi olsun ya başka bir şairler olsun, şuları yok edildi içinden şikayet edip, bunların hocaýyny var, bunların o yokurda turan hudaýlary var bunların. Şolara aytsam, boldy, bunları yok etip berýärler. Şey dip şikayet edelim. Bilýäňiz bu Azatlyk radiolarına Amerikan Kongresi tarafından pul berilip durýar. Şu an tarafından pul berip durýar bulara. Bolmasyn köp adam oýlaýar ki, bu Azatlyk radiosyny kılar bu pulsuz işleyendir. Yok, bunlara pul vermesen bir adam işlemiyor. Bunlara pul versen ecesini hem satık görüyor bunlar. İçinde normal işleyenler var. Bunlar yaman görmesin. Azatlyk radyosunun içinde 3 grup olup işliyor. Türkmen Azatlyk radyosunun içinde. Birincileri bunlar haram kapırlar. Pul versen ecesini satayan Farah Yusufi hem yanına bir tane it. İkincileri var. Bu halk tarafta biraz olsa da şu demokratiya gelsin, erkinlik gelsin diyeni nämeleri var, ağalarımız, ecekelerimiz var. Üçüncüsü var bu netrallı bir. Pul versen oldu, haysi taraf pul verse oldu, şoňa ýuruk gidiberýär bular. Hazırki dan momentda şu Türkmen Azatlyk radiosunun içinde upravlat eden, ya bolmasa Kulçovoy soraglary, ya bolmasa şu saýty ýönedirlerin kozerleri var elinde, şu satkyllaryň elinde, bolmasa Türkmen slujbasynyň spesialujbasynyň agentleriniň eline düşüp kaldy hazır. Bilýän bular gelen habarlar Türkmenistana gelen habarlar näme diye süzüp alıp geçiriyor. İçinde her bir problemli bolasa, diktatora karşı sözler zatlar bolsa sırazı näme diye bunu kesip görüyor. Ya olmasa öçürüp taşlıyor. Ya olmasa bular şu aňyrdan gelen habarlary kim goýup berenmese şonu spesialujba telefon edip aýdyp tutturduğum goýup berýär bular. Owrak pul berýär da çünkü oýan tarapdan. Şimdi sen aytmaň mümkin ne? Sen nereden bilen ki? Diýsem, ben geçen ýyly şu Türkmen radiosuna, Türkmen Azatlyk radiosuna bir 3 gözekde çykyş etdim. Soň şu atkrit aýdy berenden sonra meni hem bloklap taşlady, çorny spesiga tıkıp taşlady. Şonda köp sözler aýtdym, kesip goýdurlar. Kesip taşlatdyrlar. Şonda çykyş ederlerimde menem alhamdulillah aýtdym, 3 gözekde çykyş etdim. Ýöne çykyş edende de gowy dinlendiler. Geçenki ýyllar dinläp görseňizler şu migrantlar hakkında filan hakkında aýtyp berdim. Onu goýulda ne bize etjek bolan zadymyz şu diktatora karşı görüşde bize Azatlyk radiosu gerek boldu. Çünkü bizim sağda Türkmen halkymız, Türkmen daşarda gezen migrantlar Azatlyk radiosunu dinleýärler. Şunu bir adalatly dip boýluyor. Bilmek ki munyň hazır adalatyň a harfy kalmadı içinde. Indi biz net bu Azatlyk radiosunu reform etip bilýäs. Net munyň içindäki satkylary Amerikanyň kongresine, ýalnys şu ýan tarapdaky bularyň agalaryna, hojaýlaryna düşündürüp bilýäs, dakazat etip bilýäs diýsek, ağalarymız aýdy ki, bir iki sany şoň ýolu bar diýär. Birincisi näme eken şu Azatlyk radiosunun saýtynyň aşagyna kommentara yazmaly, yorum yazıp
Aytmaly. Sele Azatlyk radiosynyň şagallary, itleri sizler satgynsıňızlar. Dünkü miting boldy. Han nerede miting? Ýalmy şu mitingi organizasiýa eden adamlar. Mesela Muhammed Döweci agamyz, ýa-da Halmat agamyz, ýa-da Safar agalarymyz muny organizasiýa etdi. Aslında neredesin? Bundan näme üçin interview almaýaňyz sizler? Filan dip yazıp İngilizce bilen İngilizce, Fransızca bilen Fransızca, Rusça bilen Rusça, Türkmençe bilen Türkmençe yazsın. Ýöne sögünmesin. Eýeň bajagyny sögüp durma. Çünkü agyrda kongresiňkinde okuýar da munyň aşağına yorumlary, komentarlary. Hem olar perewod etip şöňe berip durýar. Bular öçürip taşlamak imkanaty ýok bularyň. Bilýäňiz, hazır dalny momentde eger biziň elimizde bolsa-da bir adalatly şo jurnalistler bolsa-da içinde şu mitingleri öz wagtynda prямо efir etip alyp berse bara, bu diktatorun günü uzağa gitmedi. Hasatında bilýän şu Azatlyk radiosynyň içinde işleyen jurnalistlerin satkyllary, kembaň itleri şu näme Türkmenistana bark geliberýär bular. Hiç kim problem yok. Şu anda aydyp şeyle bark gelip duruyor. Hani buna karşı bolarlara şu näme dip azar verip şu ýallarda urdurup ýa bolmasa şu ýallarda şoňa napadat ettirip ýa bolmasa imkan kadar enesine atasına näme diýe sıkıp basış edip kellesine ağır diye. Ýöne bu Türkmen speslužbasyny işleýär, arkaň bark geliberýär bular. İnşallah bizim etmeli işimiz bugün şu hemme taraftarlar inşallah, hemme aktivistler näme etsin, Azatlyk radiosyna günne 10-15 tane adam girip yazıp komentarlarında şu näme akkauntlardan girip yazın inşallah. Men Muhammed Döweci agamyza da aýdýan, Halmat agamyza da, Safar agamyza da, hem başga agalarymyza da aýdys ki, bugünden başlap inşallah hemme özüniň taraftarlaryna, özüniň muhlislaryna aýtsyn ki, näme? Her günü girip 10-15 adam yazıp näme etsin, şu bir haftanyň içinde näme bolýar? Şonda rezultat bolýar. Gerek bolsa şu İstanbulda aky Amerikanyň konsullugynyň önüne hem miting geçirelim. Bular Amerika bilýän, bütün dünýä biz demokratiýa akeliz, erkinlik akeliz diýip yalandan pata goýup näme diýe? Bütün dünýä näme diýe? Aldy. Akelim bolsaňyzda näme bu diktator hyzmat etdi bu radioňyz diýip şu konsullugyň önüne inşallah bir miting etip gorali İstanbulda. Türkiýe hökümetinden bize kömek edýär. Çünki bilýän, Türkiýanyň hakimiýeti bilen Russiýanyň näme? Amerikanyň hakimiýetiniň ortasynda näme bar? Konflikt bar. Bütün dünya görsün bu Amerikanyň 200'lü ekenligini. 200'lü bu? Aýtyp duran 200'lü. Amerikanyň hakimiýeti 200'lü. Ýöne muny sponsor edýärler Amerikanyň kongresi. Indi kongres başga zat, indi bu Donald Trumplar başga zat da. İkisi bir-birine bakynda da. Ýöne bularyň barsynyň amacı bir näme? Şu özüniň ideologiýasyny pul, samyglan pul. Kapitalizm bilýän ki, dünýäde 3 tane ideologiýa bardy 20-nji asyrda. Birincisi kapitalizm, ikincisi sosializm, üçüncüsü İslam ideologiýasy. Birincisi sosializm yıkılıp kaldı. Rusya'da yok bolup gitdi. Bütün dünyada da yok boldy. Şu bir iki sany Kitay emekde, şey olmasa Severny Koreýa, ýene bir görjün şularda galypdy diýmeseň, dünyada yok bolup gitdi. Çünkü bütün dünya bildi ki, sosializmin bu yalan ideologiýa ekenligini hemme bildi. Bir maymundan itten boldy diýip adamlar inandyrdy bular, wagtyny inandyrdy bular. Mesela şu Karl Marx, Engels diýen maymunlar Lenin soň çykyp adamlar inandyryp bildi bular. Kurdular. Dünyada samı nomer 1 вооруженный güç bolup durdy bular. Soň yıkılıp gitdi. İkincisi kapitalizm. Kapitalizm şu inglavarların bunun Amerika. Şimdi bunun ideologisi näme? Ejeňi sat, bajaňy sat, pul tap diýär da buların. Ideologisi şu. Üçüncüsü İslam ideologiyası var. Bir hiç kaçan yok bolmaýar, bir kıyamata çeli gidiyor. Çünkü bunu hiç kim yok bilmiyor da. Hazır şu Azatlyk radiosuna sponsor edýärler. Näme? Kapitalizm ideologiyasyny aklar. Özlerçe kapitalizm biz demokratiya alıp gelýäs bütün dünýäge diýip ideýasy bar, ama yalan bular, kezzap bular. Çünkü Amerika hakimiýeti dünýädäki diktatorlary şu mene demokratiya diýip basış edip, eger birde yarım diktator Amerikanyň diýenine ters düşüp kalsa, karşı gelip kalsa, Amerika sırazı bütün dünýä Birleşen Milletlerine aýdýar ki, bu insan hukuklaryny aýak asty etdi. Bular insan hukuklaryny hormat etmeýär diýe de agdaryp goýar berýär. Ýöne Amerika bilen eli berip salamlaşyp, brat diýip gepleşip gitse, Amerika bunu hiç de etmiyor. Indi siz aýtmaňyz mümkin da, onu Amerikana bu Azatlyk radiosynyň içindekilerini bilmeýän bu bolup duran işlerine habar ýokmu diýsen, habar var da, ýöne bular ýaly habar ýok toçny. Çünki hazır Azatlyk radiosynyň içinde işleyen speslužbaň itleri şöyle professional boldy ki, hem Amerikany aldap pul alýar, hem Türkmenistany, ýa-ni şu diktatorlar aldap pul alýan boldy da. Bular iki ýanam aldığın şeytallar bolup gitdi da. Indi bizim etmeli işimiz inşallah
Azatlar radyosu hakikaten aydiyan çin bolsa, biz demokratiya gelecek, erkinlik gelecek diyen çin bolsa, davay cevap verdik. Biz mitingler etmemiz gerek bolsa flash mob, gerek bolsa şu İstanbul'daki konsulluğunun önüne de basış ederiz. Barıp şu yerde Türkmenistan diktatoru şeyle etipdi, adamlar öldürüpdi. Siz näme etipdiňizler, siz näme käşir ötüňizmi sizler? Davay dip biz hem öz hukuklarımızı talep edelim. İstanbul'da Türkmenistan'ın önünde, Türkmenistan'ın konsulluğunun önünde miting ötürmek kıyın, hakikaten kıyın. Rusya'dan beri mi? Yine Amerika'nın konsolosluğuna mitingi ötürmeye imkanı var. Rusya'da alma imkanı var. Çünkü bilen ki Türkiye'nin hakimiyeti hem Amerika'nın hakimiyetini koy vermiyor. Çünkü Amerika'nın hakimiyeti iki yüzlü de bular. İki yüzlü bular. Peydası gelmese, peydası olmasa sen drone yerine satıp gidiyor be. Köp adam öyle ki Amerika bu demokratiyalar ülkesi, bular erkinlik falan. Yok, Amerika pulun olmasa sen hiç kimlersin. Şunu bilip koyunlar. İnşallah Teala Rabbil Alemin. Hemen gerek olsa bilingizler Azatlar radyosunun satqınları şu mitinglerde bir jurnalisti gelmedi. Ya olmasa şu mitingler organizatsiya eden Muhammed Döveji, ya olmasa Safar ağa, ya olmasa şu Halmad ağalardan bir intervyu almadı bular. Qaytam? Başka meseleler aytıp kelen ağırtdı. Onu bir aytmam mümkün ha. Dün ana Murat Qurbanovdan intervyu aldıra. Ama bu bolmuyor mu ne desen? Çünkü mecbur bolup kaldı da bular. Bolmasa bundan ham almaydı. Hazır bilin, marginal, zayıf bolan şu hareketlerden, partiyalardan intervyu aldı da bu. Alsın hani Muhammed Döveji'den, ya olmasa Halmad ağadan, Sabar ağalardan intervyu alsın. Yok, Türkmenistan'ın hakimiyeti bana ruhsat vermiyor. Çünkü şu mitingden sonra Amerika hakimiyetim gördü, ne olup atıyor. Çünkü Türkmen Azatlık Radyosu'nun itleri, ya olmasa Özbek Azatlık Radyosu'nun itleri yazmıyor mu mesajları. Amerika'nın ham şu yankı biraz bolsa da kongresin içinde demokratiya değerleri var da. Bular aytdı ki, ne olup atıyor Türkmenistan'la dip oyladı. Türkmenistan'ın diktatorum yok, bizde işlet yok diyor. Ortada görse miting olup atıyor. Adamlar ulug yıkılık. İnternette şık tuturlar. Mesela o yana arzı yazıp atan ağalarımız var. Ecekelerimiz kongresin önüne o yana bir yanına nämet atıyor. Mitingler etdi. Türkmenistan'ın diktatorları hem nämetçeni bilmedi. Azatlık Radyosu, Türkmen Azatlık Radyosu oyladı ki nämetsek. Çünkü yüzü açılıp kaldı da. Ondan sonra bular Türkmenistan spesiyolojisine telefon etip näme delil dedi. Bolmayan, bundan sonra tutup bolmayan deyse de Türkmenistan spesiyolojisi imkan kadar bular süzüp geçir, tutuptur. Habari öz vaktinde verme, okulatıptur. Eğer bana da imkanınız bolmasa şu marginal bolan, zayıf bolan liderden intervyu alın deyip bayandan prikaz bolan bulara. Bolmasa Murat Qurbanov ağamızı hiç kaçan çıkarmıyor bular. Azatlık Radyosu. İnşallah bizim etmeli işlerimizden birincisi näme ekeni? Şu Amerika'nın kongresine arızaları yazıp çıkışlar ya da flash mob etip hasatan şu saytının aşağına komentarlar yazıp sizler haramsınızlar, siz satqınsınızlar, siz iki yüzlüsünüzler, İngilizce bilen İngilizce, Rusça bilen Rusça, Türkmençe bilen Türkmençe yazın. Yöne ecen bacın dip yaz, söküp yazmaz. Çünkü o yanına kongresler perevod etip veriyor da. Perevod etip veriyor. Sonra bunu okuması mecbur. İnşallah. İkincisi, eğer dım bolmacak olsa şu İstanbul'daki ya olmasa şu Ankara'daki konsulun önüne 5-6 adam olsa da näme yazıp plakatta yazıp çıkalın ki hey Amerika, hey şeytanlar, hey haramlar, sizler özünüz demokratiya bütün aleme car salayanız, aytayınız, gözü sizin itleriniz, ana spesiyolojban itleri, Farih Yusuf olsun başka haramlar itçilik etipdi, böyle diktatora işletdi deyip baskı varalı. Bir an taraftan inşallah bizim şu Muhammed Döveji ağalarımıza inşallah hayiş ederiz. Safar ağamıza da, Halmat ağamıza da şurada özün taraftarlarını açsın, komentarların aşağına yazsın, doldurup yazsın. Bu Azatlar Radyosu'nu azat edelim. Bu